4-cü bölük. Takıwalyk. Sahabalardan adep ahlaktyk sapatlary tuğraganга tatykty үлgü bolup esepdelet. Alar Allah'tın süýükdü paýgambary sallallahu aleyhi ve sellemde jandap jürüp, aga sahabalar boluu üçin Allah Taala ataýlap tandap algan adamdary. Allah'tın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem mınday dep aytat: "Men adamzat taryhynyň eň jakşy doğrunda düşürilgenmin." Allah'tın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem doğru, özü Allah jalgagan doğru bolgan, jana anın sahabalary bolup baktysyna ýa bolgan adamlar oşol doğrudun eň jakşy adamdary boluşgan. Allah'tın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem bir ayaldykynda gonokda. Bir jolu Allah'tın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem ölük koygondan gele jatsa, bir ayal anı üýüne tamak içip getүүge çakyrdy. Al özünün sahabalary menen anykına barışdy. Dastorkon jayılgandan keyin Allah'tın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem bir kesim oğuz tiýdile, al tamagyna turup kalganda ele boldu. Al, bul janybar eýesinin uruksatsız ele soýulgan okşoýtgo, dedi. Ayal, "O Allah'tın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem, men kızmatçymdy bazardan goý satyp gel dep jübersem, aga hiç kim satpay goýupdyr. Jakynda koşunam goý satyp algan ele. Men aga akça berip koşunama jübergem. Koşuna üýünde jok eken. Ayaly meniň kızmatçyma goýun satypdyr," dedile. Allah'tın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem al ayalga tamakty tutkundarga berүүsüni ötündü. Belgili bolgondoy, kümendü jol menen alınıp gelingen tamak takwa adamlardan çynda ele tamagyna turup kalgan. Emi Allah'tın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem menen bolgan okuyaga emnege taň kalmak elek. Al bardyk takwalardan bulak emespi? Allah'tın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'din uykusuz tünü. Bir jolu Allah'tın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem tünü boyu uktagan jok. Al bir gaptaldan ekinçisine odarılıp uktay albay jatty. Ayalığından, "O Allah'tın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem, emnege uktay jatasız?" dep surady. Al, "Menin janymda kurma jatkan bolçu. Men any paýdasız ele jok bolup ketpesin dep jep koydum ele. Emi bolsa al sadaka bolup jürbesin dep tymsyzdanyp jatam," dedi. Balkim bul kurma Allah'tın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'din özüne ele tanıdık boluşu gerek. Birok elder aga jakyrlarga taratyp bersin deşip sadaka da berşer ele. Oşonduktan al bul kurma oşol sadakanyň bir bölükçesi bolup kalbasın degen oýlar any tymsyzdandyryp uktay albay jatgan ele. Paýgambarybız sallallahu aleyhi ve sellem'de uyat sezimi uşunçalyk kynagandyktan al tünü boyu uktay albay çykdy. Bul paýgambar bolgon, alemi özün anın ümmetimiň dep esepdep, birok sütkorluk, uğruluk, tonoçuluk, jana başga günөө işlerdi kılıp, birok genedey de uyalıp koýbogandary turaly emnen aýtalabys. Abu Bakr radhiyallahu anhu jana gözü açıktın tamagy. Abu Bakr radhiyallahu anhu'nun günümdük iştep tapkanının bir bölügün aga iyisi katары berip turgan kızmatçısı bolor ele. Bir jolu al biraz tamak alıp geldi. Abu Bakr radhiyallahu anhu oşol zamat andan bir sındırım alıp jedile. Anın kızmatçısı, "Sen daima kanday jol menen tapkanyň suraçylyň, birok bugün anday kılgan joksuň," dedi. Al, "Men uşunçalyk açka bolgondugymdan suragandy da unutup kalypdyrmyn. Emi aýtçy, bul tamakty gaýdan aldyň?" dedi. Kızmatçısı, "Men İslamga çeyin göz açykdyk kılçy elem. Oşonda men göz açykdyk kılıp jürüp, gebir adamlar menen tanışgam. Oşolordun giyinçerek tölep berебiz degenderi de bar ele. Bugün men alarda kapsынан üýlenü toýunda jolukturup kalsam, alar maga bul tamakty berişdi," dedi. Abu Bakr radhiyallahu anhu, "Ah, sen meni öldüreýin dep jatasyňby?" dep kıykyryp jüberdi. Anan al kuskanga hareket kıldı. Birok eş nerse çykkan jok. Antken anın aşkazanında eş nerse jok ele. Aga suunu köp içip turup kussa bolat dep keňeş berişdi. Al idişke su alıp geldirip alıp, sudan ulam içip
ulam kusup jatıp akırı jegen kiçine sındırımdı çıgardı. Biri ağa mınday dedi: Allah razı olsun, sen bir kenedey sındırım üçün özüňdi uşunçalyk kıynaýsyňby? Ağa almınday dedi: Men anı canım çıkıp ketse de kusup salmakmın. Men Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'den mınday dep aytkanyn ukkanmyn. Allah tıyu salgan tamak menen tamaktandırılgan dene, tozok ot üçün dayındalgan. Oşonduktan men bul sındırımdı andan menin denemden bir dağı müçösü azık albasın dep kusup saluga şaşıldım. Abu Bakr radhiyallahu anhu turalı mınday okuyalar köp aytılgan. Al öte saktyk kılıp tamaktın adal ekendigine tolugu menen işenmeyin, andan oğuz tigen emes. Allah tarabынан adal kılıngandygyna kiçinele gümön bolgonda, anın jep koygon nersesin kayra kuşuga argasız kıldı. Sadaka ekendigi bilingen süt. Bir kişi Umar radhiyallahu anhuga biraz süt alıp gelip berdi. Umar radhiyallahu anhu anı içip jiberdi. Birok süttün damı kadimgide emes ekendigin sezip kaldı da, al adamdan süttü kaydan algandygyn surady ele al. Çölde sadaka eretinde alıngan töölörde qaytarıp jürüşken tö qaytargandar kalıp kalgan sütün maga berişdi ele, dedi. Umar radhiyallahu anhu oşo zamat iki manjasın oğuzuna salıp, içken süttün barın gayra kusup saldı. Bul Kudaydan korkkan adamlar Allah tarabынан tıyıu salıngan tamakты takır jebegeni az gelgensip, jep algan gümöndü ar bir sındırım üçün tünsizdanıp turuşkan. Alar tileke karşı bizdin gündörde kadimki demeydegi ele bolup kalgan aram tamakты jemek turgay, oğuz tigenge ditteri barışmak emes. Abu Bakr radhiyallahu anhu özünün bagın kazynaga ötkörüp berüge kerez kılgany. İbn Sirin rahmatullohi aleyhi mınday dep jazat: Abu Bakr radhiyallahu anhu ölüm aldında jatkanda, al özünün kızı Ayşa radhiyallahu anhaga mınday deyt: Men kazynadan eş nerse algym gelgen jok elem. Birok Umar radhiyallahu anhu meni tüşük jüktöründen arıltıp, bütkül wagtymdy halifattyn işlerine jumşasyn üçün kazynadan aylyk aluga majbur kılgan. Emi menin oşol kazynadan algandarymdyn orduna menim bagymdy menden kийинки kele turgan adamga ötkörüp bergile. Kaçan Abu Bakr radhiyallahu anhu dünýeden gaýtgandan keyin Ayşa radhiyallahu anha Umar ibn Hattab radhiyallahu anhadan atasının gerezin atkary üçün al bakty ötkörüp alusun ötündü. Umar radhiyallahu anhu mınday dedi: Senin ataňa Allah razı bolup jalgasyn. Al hiç kimge aga karşı çıkkanga mümkünçülük kaltırgan jok. Abu Bakr radhiyallahu anhu halifattyn işleri menen bütkül musulmandardyn kızykçylygy üçün iştep, özünün aylygyn kaznadan alıp turgan ele. Anın aylygy dele özünün üy bülösüne eptep septip ele jetkidey ötü ele az bolçu. Emi oşoga da al ulu urmatly sahabalardan ötünüşlerinden giyin gana araň makul bolgan. Oşol menen birgele al uşunçalyk ak niyet, çınçıl bolgonduktan koomduk akçadan algan akçası üçün gerek bolsa kazynaga özünün bagyndagy ötkörüp bergen. Ali ibn Ma'bad rahmatullahi aleyhinin okuyası. Ali ibn Ma'bad rahmatullahi aleyhi okumuştu hadisçi. Al özü turalı bularda aytat: Men bir üyde batirde turar elim. Bir jolu men bir nerse жазып, anı ertirek kurgatayın dedim. Üydün duvaldары çopodon ele. Men al duvaldan az-maz kırıp alıp, sıyanı kurgatayın dedim. Bir oşonda maga bir oy geldi. Bul üy meniki emes. Oşonduktan üy esinin ruhsatısız çopok kırıp aluga akım jok. Bir oşol zamat ele men özüme, maga kiçinele kurgak çopo gerek da. Emi andan emne bolmak ele dedim da, duvaldan biraz çopo kırıp alıp, sıyanı kurgatıp aldım. Oşol tünü tüşümde meni, balkim erten kıyamat kayım günü sen maga kiçinele kurgak çopo gerek da degen sözüm üçün ökünüp jürbe dep korkutkan kişi girdi. Ar bir adamda takıwalyk arganday türde görünöt.
Okumuştu hadisçinin ulu darajası anı gerek bolsa, bir çımçım çopo üçündagı çınçıl, abirdi boluğa mildettendirip jatat. Elimi jönököy adam üçün bu iş hiç kanday manisiz ele, demek kıla verse bola vere turgan ele nerse? Ali raziyallahu anhu mürzönün canınan ötüp bara jatkanda, Kumayl raziyallahu anhu mınday deyt. Bir jolu men Ali raziyallahu anhu menen goşo jolga çıktım. En jerdegi mürzönün janında gelgende, al mürzöge jakyn barıp mınday dedi. O gördün turgundары, o söktürdün arasında jaşagandar, o çoçun jay jana jalgızlıkta jaşagandar, çoçun düýnede gantip jaşap jatasıňar, al jayda silerge kanday mamile bolup jatat. Andan ary al sözüm mınday da bolady. Biz bolsa bul jaktan kabarlap koya turgan nerseler, siler galtırgan kem baylyktar, eçak bölünüp bütkön. Baldaryňar jetim galyşgan. Alemi ayaldaryňar başga güýüge çygyşgan. Emi gelgile silerdi gop göreli. Andan giyin almaga gaýrylyp, o Kumayl, eger alar süýlöý turgan boluşganda, andalar giyinki ahiret jaşogo eň jakşy daýardyk, bul Hudaýdan gorku dep aýtyşmak dedi da, gözlerinden jaş agyp muny goşumçalady. O Kumayl, gör, bul bizdin iş amaldarybızdan toptola turgan jaýy. Birok biz any ölgönden giyin gana bilebis. Bizdin jakşy dagy, jaman dagy kılgan işlerimiz bizdin görlerimizge jaýgaşdyrylat. Hadiste aýtylganday, gördü ar bir adam özünün jakşy kılgan işlerin, jakşy dostun kelbetinde geziktiret. Jana alany goldop jana soratyp durat. Alemanın jaman kılgan işleri aga türü suuk tüspölde, jaman sasyk jyt çygaryp jolgatda any azabyna azap goşat. Başka bir hadiste bolsa, 3 nerse adamdy görge uzatyp barat. Anyň baýlygy, anyň tugandary jana, anyň kılgan işleri. Al, ölük koyulgandan keyin, anyň baýlygy jana tugandary gaýtyp ketişet dagy, alemi kılgan işleri any menen görde çoğu galat. Bir jolu Allah'tan elçisi özünün sahawalaryna mınday dep surady. Siler bilesiňerbi? Siler üçün silerdiň baýlygyňar, tugandaryňar jana silerdiň kılgan işiňer emne bolat? Sahawalar bul turaly bilgileri gelişdi. Anda al mıntyp aýtdy. Muny 3 bir tugany var adam menen salıştırsa bolat. Ölüm aldında al alardan biröni çakırıp, bir tuganım, sen meni kanday ahvalda jatkanymdy bilesin. Uşul uçurda sen maga kanday jardam kıla alasyň dep surayt. Al, men saga doktordu çakırıp saga gam görüp kızmat kılam. Ölsöň deneňdi juup, kepenge orap görge alyp baram. Koygondan keyin sen üçün sıyınıp dua kılam dep jogap beret. Bul bir tugany anyň tugandary. Anan al uşul ele suronu özünün ekinci bir tuganyna beret. Al bolsa mınday dep jogap beret. Men sen tiriw gezde ar daýym seni menen birge bolam. Sen ölgönden keyin men başga bir öne getem. Bul anyň baýlygy. Andan keyin al üçüncü bir tugandan surayt. Al mınday dep jogap beret. Men seni menen jalgyzlyk höküm sürgen görüňe goşa girem. Senin kılgan iş amaldaryň tarazaga koyulganda, men oşol zamat jakşy işler koyuluçu tabagyna barıp goşulamdagy al tabak oorduk kılıp basyp ketet. Bul tugany anyň jakşy kılgan iş amaldary bolat. Emi aýtgylaçy, siler oşul 3 bir tugandardan kaysynysy adamga paýdalyrak dep esepdeýsiňer? Sahawalar, ho Allah'tan elçisi, alardan akyrkysy albetde eň paýdalysy. Mında hiç kanday gümen jok. Başka ekönün hiç kanday payda jok dep jogap berişdi. Allah'tın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'din Allah tıyu salgan tamak turalı kılgan çeçimi. Allah'tın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem mınday degen. Albatta Allah en jakşı jana, al jakşı nerseden başka hiç nerseni kabul kılbayt. Jana albatta Allah musulmandarga özünün paýgambarlaryna kılgan hökümdi höküm kılgan. Al mınday deyt. O paýgambarlar, adal tamak menen tamaktan kıla jana jakşı işlerdi kılgıla.
Hakykatda men siler kılgan işlerden bарын bilip duram. Bul Mu'minun süresindägi ayatlar. Janadagy mınday degen: O iman keltirgenler, biz silerge bergen adal azyk menen azyktan gyla. Bakara süresinin 172. ayatı. Andan keyin Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem çaştary saksaygan, giyimi çaң bolgon, koldorun asmanga götürüp, "O Allah, o Allah!" dep çakırıp jatkan joloçu tuuralı aytyp berdi. Birok anın tamagy, susundugu jana giyimi aram jol menen tabılgandyktan Allah Taalany hiç kaçan ukupayt, jana anın dualarına göňül bölbeyt. Birok al sırtынан bor orup uqqanga tatyk tuğday bolup görünöt. Elder Allah Taalaga kayrılıp dua kılışkan musulmandardyň barynyň ele dualaryň kabul kıla berbeyt dep taňgalyşat. Munun sebebi jönökeýle. Al jogorku hadis menen tanışkandan keyin belgili bolat. Eger Allah Taala gede kapırdyň da duasyny kabul kılıp jatkandan keyin günökör musulmandyn suro duasyny aýtpay ele goýaly, anda takwa adamdyn duasy gantyp kabul bolboy goýsun. Oşol üçin köpçülük el takwa musulmandardy özüleri üçin dua kılıp koýularyny suranışat. Oşonduktan kim duasy kabul bolsun dese, bardyk tyýuu salyngan nerselerden karmanyşy gerek. Akıl esi bar ar bir el adam özünün duasy kabul bolboy galyşyn kalabayt emespi. Umar raziyallahu anhu ayaly muskustu atyrdy, tarazaga tartışın kalabagany. Bir jolu Umar raziyallahu anhu Bahreyndan biraz muskus kabul aldı. Al, men munu kimdir biri tarazaga tartıp musulmanlarga teň bölüp berişin kalaýym dedi. Anın ayalı, men tartıp berem dedi. Umar raziyallahu anhu unçykkan jok. Biraz wagtdan keyin al kayradan muskustu kimdir biri tarazaga tartıp bölüp berişin surandele, kayradan ayalı, men kılam dep çykdy. Bul jolu da alın çykkan jok. Kaçan ayalı 3-nji jolu özünün kızmatyn sunuştaganda al mınday dedi: "Men senin muskustu koldoruň menen garmap, anan koldoruňdy özüňe arçyşyňdy kalabaýym. Anday bolgondo maga göwrök tiýip kalyp jatpaýby? Muskustu kim tartsa da al oşondoy paýdaly ahwalga tuş bolmak." Birok Umar raziyallahu anhu özü jana üýbülesi üçin hiç kanday özgöçölükdi kalagan emes. Oşonda ele okuya Halifa Umar ibn Abdulaziz, Umar II degen at menen belgili bolgon Umar ibn Abdulaziz menen dagy bolup ötken uşunday okuya. Bir jolu kaznadan, Baytul Maldan muskustu tarazaga tartkany jatışkanda al özünün murdun jap, muskustun jytyn jytdy dagy ayny paýdalangan menen barabar dedi. Gördüňerbi? Sahabalar, tabiinler jana bizdin ata babalarыбыз kanday çynçyl, akjürek boluşgan. Umar ibn Abdulaziz rahmatullohi aleyhinin aymaktardan birinin başçısının kızmatından boşotuşu. Umar ibn Abdulaziz rahmatullohi aleyhi bir adamdı aymaktardan birine hakimdik kızmatka bekitdi. Kimdir bir ağa, al adam kan içkiş degen atqa gongon jana Hajjaj ibn Yusuftun ubagында uşunday kızmatda turganyn aytat. Umar ibn Abdulaziz oşo zamat any kızmatынан boşotu tuuraly höküm kıldy ele. Al adam, men Hajjaj menen az ele wagt bolgom dep karşı boldy. Buga halifa mınday jogap berdi: "Any menen bir ele gün, je andan da az wagt çoğu bolup mamile kılgan adam koomduk, eldik kızmatka turuga tatyksız. Maga dosuňdyň kim ekendigini aýtyp berseň, men senin kim ekendigini aýtyp berem. Takwa adamlar menen mamileleşip bolu, adamdyn takwa boluşuna türtki bolat. Oşonda ele jaman, zökür adamlar menen mamileleşip bolu, al adamdyn münözüne teskeri täsirin tiýgizet. Tak oşol üçin jaman adamlar menen dostoşuga teskeri göz garaş menen garalat. Gerek bolsa aýwanatlar menen daima aralaşyp jürü, mamilede boluda iz galtyrbay goýboýt. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem mınday dep aýtgan:
Gim töölөр jana jılkılardın esi bolup, alardy baksa menmensingen, tekeber boluşat. Al eme koy jana eçki bakkandar jumşak jana momun münözde boluşat. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem mınday dep aytgan. Jakşı jana jaman dostum misaly, muskus satkan jana körük baskan temir ustaga okşoş. Muskus esi saga muskustu belekke beret jana satat. Je andan çıkıp turgan jagımdy ujutdy sezip turasyň. Görük baskan usta bolsa, je senin giyimingdi güýgüzüp alyşı mümkin je jönele andan çıkıp turgan jagımsız tütündün jytyn sezip turasyň.